Rapledil Rapledil sen için ulu davara. Assalamu alaikum qadırdan tomaçaçılar, mehriban iyleşler. Türkmenler bağlasa bir yere bili, uğrudar qulzumi deryayın ili, teke yomut göklün yadır alili, bir dövlete qulluk etsek beşimiz diyen Magtumul Pragi'nin acayip setirlerinden uğralıp, bu yıl pehim payka thummani Magtumul Pragi yılını Türkmenistan'ın tarihinde ilkinci gedek geçirilecek Türkmen rap sunugatını Rapli Dil adlı bätleşigimize başlayad. Şu fırsatdan peydalanıp şular ýaly acayip mümkinçilikler öğretip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza çeksiz minnetdarlygymyzy bildirýär. Goýulan janlar sag bolsun, başlary dik, elmydama il ähmiýetli, ýurt bähwitli tutýan işleri rowaj alsyn. Rapledil sen için ulu davara. Biziň emin agdalamyz Iska Muslim, Met Nazarov, DZ Soprano Man, S. Peter, Vagrant, Rapledil sen için ulu davara. Onu näme biz başlaýat, biziň birinji gatnaşyjymyz CIG. Geldi. Assalamu alaikum. Howmy ýagdaýlar? Armanda. Näme duýgyn başdan geçirýän? Men köpden şu rap sunugatynda bolsam da bir hile tolgun ýani sebäbi ilkinji gedek geçýär bular ýaşlar etip bolsa hemmetmede üstünlük ardy edýän beýle gatnaşandan. Sağ ol, sana da üstünlük ardy edýär. Onuna uddaçy, let's go. Davay. Rapledil sen için ulu davara. biziň ilkinji bähleşige gatnaşyjymyz Ýazberdiýew Serdar, Aşgabat şäheriniň lakamy CIG. Assalamu alaikum hormatly halipalar, hormatly emin agdalary. Men şulaydymy durmuşum barada ýazdym, ýagny özüme başga göz bilen garap, özüme ýüzlenip ýadan aýdymy size ýerine ýetip berjek. Rapledil sen için ulu davara. Ýazberdiýew Serdar, SIG. Şeýlemi? Ferit, berekella ilk bilen gutlaýan, gowy taýýarlanmysyň ýöne. Awal halipap. Bir kisany bellige desim gelýän zat ba Feridin. Aýdym aýtmak edil kino oynamak ýaly. Sen gurrun berip duran zadyňa men inanmaly. Aýdym aýdyp duran, bize aýdyp berýän zadyň roluny dogry oyna. Sana berjek maslahatym şu. Sözler mysal üçin ýygy giderligi dogry. Ýöne sen gurrun berip duran zadyň duýgusyny meni almadym şu wagt. Şuňa? Düşündüm. Edil kinoda aktör näle oýnaýar, mysal üçin gynançly rol oýnaganda aglady. Oýnamaly sen şonu. Düşündüm. Düşündiňmi? Düşündüm. Aýdyp gurrun berip duran zadyňam şonu ýaly emosiýalar arkaly gurrun berip basmaly ýerine. Halipa sözlerini dünýäden soň bar adaçyk memedip geçmen dünýäçe medimle sözlerini şondan adaçyk ýat bilmez adet bilmez okujak bolup üntüm şoňa gitdi. Sahna çykýan adam benim hemişe hemmede taýin bolmaly. Taýin bolup gelmeli. O bahana ýok. Ýaşmadym, turmadym, düýün şu gün däl. Sen şoňa taýin näle bolsaň sen ýeriň şu taý däl diýme. Düşündüm. O gurunlary goý. Indi Met Nazarov, CIG. Men o da bir kat üns veren yerim bar. Yaman näme rifmasynyň soňuny diýen okmy näme hergeden başgarak rifma bilen gutorýan ýalak. Ol şol birazcık karyoj dediýän ýeri. Onuň hakykatdan hem arsanyň diýişi şu diýjek bolan şo duýguny beren ok diýär şo taýda. O da mož teziyatdan ýatda saklamadym mümkin şo bolmagy mümkin. Atak çelem normal, ýa-ni ýankyjadatlar. Men diýjekdim, temany gowurdum menem ýekece duýduruş, o da hiç hile duygu berip bilmedin diýen sözlerini. Diýen zatlan gowy duýgusuz berýän. Güni şo rakymda gidip barýar, hiç hile duygulanýan. Aýdan zatlan gowy da duýgusuz ýöne. Düşündüm. Taýýar gelmeliň. Taýýarlanyp gelmeliň. Dünýazym ol bakana däl. Bize dogry aýdýar. Düşündüm. Rapledil sen için ulu davara. Мне понравилось. Меня гарадым, молодец, удачи тебе. Спасибо большое. От души. Спасибо.
Şu at. Yo siz şu at tesir berip oturýan mende mikrofon ýokdy daro. Birinji bilen birinji çykyş edip otur. Onam gözüňi tutmaly. Onam şunu özüni görmän, şeýle tiregin diňlän bolsam, aýdymyň diňlän bolsam. Gülýalyk, köp düşünýär sözüm ýazy bilen ha. Ýazýan sözü tehniski ritma girişi hemme zady gülýaly, mani beripdir. Seýenmasam gowum kadýan agam. Sen özüne seretmän diňlän bolsaň, bara duýguş otaýdy. Mene bolýar diýen, gülýalyk çygyp, gülýalyk. Sağ ol Halit. CIG, Serdar. Umuman gowy. Ýa-ni duýgu berip bilmediň diýerler. Men ana barat sen üstü başyny, öz hereketini, alжyraýyşyny görüp şol sözleň bilen bile duýgulandym. Men muraşka boldy üstünde gören erkeli. Diýjek bolýanym gowy, sözleň gowy. Görüntü toşda sen görüntü aşakdan gelip bir zatlary ýazyp içinden şo zatlary dogurdanam ýaşapdyrsyň ýazan zatlaryny. Şo zady görünýär. Seýenmasam gowum. Sen de bir zat ba, sen diýseň mini seýalyk bolup dursyň ýöne. Krasavчик, дальше geçen. Sağ olun, taňa ýalyk. Bolýar diýäsmände. Gowy, gaty gowy. Sağ olun, köp. Rapli dil sen üçün ulu davara. Serdar CIG. Malades. Näil duýgun başdan geçirdin? Gatygow duýgu geçirdim. Halipalyň öňüne şeýdip çykyş etmek dogry ardygymdy. Her kim öz legenda görýän adamlary başlaýdy. Men hemme legendalary, hemme halipalary gördüm. Köp gurnaýjylara sağ bolsun, minnetdarlygym bildirmeli. Allah jan hemmesine de helki diýişler üstünlük ardyp edýän. Düşündüm sağ ol sen dizet bilen bir garnaşlyň bir galyň barmy? Yo, her kim meni görüp älen dizet troýdanlara maýon oynýar zat ýok, dizet ştaýdy, şuny birinji gerek gördüm. Düşündüm. Bolýa, üstünlük onda. Indi kitap gyrlarda görüşýänçi. Rapli dil sen üçün ulu davara. Din inniki gatnaşjymyz Yellow Star. Wa aleykum assalam. Tulma adyňa bilip takypsyň ha Yellow Star. Tary ýyly bolýar-da. Näil duýgun başdan geçirýän başlamakym aýdyp berseň? Ay sahna näme birinji gerek çykyşymda halifalaň onu da çykyş etmek ansat adam däl. Ýöne nesip bolsa alyp çykar sepmy diýen özüm anam bar. Udaç üstünlük. Let's go. Rapli dil sen üçün ulu davara. İkinji bähtäçige gatnaşyjymyz Nuri Agdiýew Akmurat. Aşgabat şäheri, lakamy Yellow Star. Salamu aleykum hormatly emin agzadar, hormatly halipalar. Men birinji bilene şutak çağıranyňyza köp sag bolsun maýdasy bolýar. Men halipalaryň arasynda birinji gezek çykyş edýän, biraz aljyramam mümkin. Aljyrama. Bizi yoktan var edin, işsada var edin. Enem atam olaryň gymmat wajypat eken. Olaň öwütpendi, gulaklarma sad eken. Ata, ene olaryň bäk ýagşy zat eken. Gülüň biten ýerinde gadry bolmaýa. Mährine zat ondan hiç ýüregimiz doýmaýa. Hakyky süýen adam ýüregimi ýolmaýa. Bizden bir gara toprak suwsuz oňmaýas. Bir ýaş keçelýän eken adam gaçanda gadry. Haky bolňdy bilýän eken en haky gadryn. Enem gujagyna müşk en gymmat atır Ferit bul başun çapyp barya atyn ýapyş gaty demalsaň şeýin berýär jennetde tebigatyň bezem çykarma Allah'ım hicem bul şerigatyn ene atam razy eteýin men elmadamy diňe halal ýagşy net bilen daşyma gaby maňa sabr ber imanym ýutmaýyn secdäňe ýykylaýyn menem etmaýl enem ana hemme zada qaýl senden sabr ýutmaýyn, secdäňe ýykylaýyn, menem etmaýyn, enem atam elimden tutan nemme zada qaýl. Sen maňa näme berseň muň şükür şoňa Hudaýym. Maňa ýollaş berdiň, ýüregime taý edip. Iki gara göz oglum asmana aý edip, ýekelikden saýgyrdyň, maşgala baý edip. Taňrym azyrmy oturmaýyn ömrüm zaý edip.
Berekella Yellow Star. Emin ağdalary. Näme diýäňiz? Akmurat da. Mene pusum yaman gowy diýip hasap eden. Ösmäge de yer ba, zapasyn gaty gowy. Tak şu men tarapdan şuma da pusum şo davleniýaňam ýerine, çitkäňam ýerine. Bu temasam o zat bilemok. Qarar mene panravas gaty gowy bar. Sağ ol, köp alaykum. Akbarat. Men aslında o saylama tapırdı da uğradan vijaňy men aslında şonda haladım seni. Yol favoridim diye bella koydum. Men şo taýdyny bilemem. Beýleki emin agdalar bilen maslahatlaşaly. Şoňa täzeden şans bereli aýtmana. Biz düşündük uje, hemme adyna düşündük. Ýöne dinleýijiler üçin häzir gerek gormuka diýen. Bir gezek aýtdyraly ýene. Garşy bolmasaňyz. Arkaýyn. Sağ ol. Yani neyim şimdi öğrenmeyen gelýän da tekstik ikinci adam bolýar. Ya öwrenmesine öwrenim var. Bulaşdymla biraz birinji gezek. Prosta özüňe de aýtmagy gowy bolýar ama ýatdan takpak gelsen. Ay köpçülük. Ne halip bolan onda ne açyk aýtylasaň. Şo ýatdan bilýänlerden balyňyz pes gelýärdi ondan. Böyle. Bar edin, istada var edin. Enem atam olaryň gymmat wajyp zadeken. Olaň öwüt pendi, uloklarma zadeken. Ata, ene olaryň pek ýaxşy zadeken. Gülüň biten ýerinde gadry bolmaýa. Mähir näme zat ondan hiç ýüregimiz doýmaýa. Hakyky söýen adam ýüregimi ýolmaýa. Bizem bir gara toprak suwsuz oňmaýa. Bir ýaşky çelýän eken adam gaçanda kadry. Kaky bolňda bilýän ekeniň kaky kadryn. Enem gujagyny müşk İngimmat atır, seyret bul 5 gün çapıp bar ya atın yapış katı. Demarsan izin ver ya, cenneti tebigatın. Bizem çıkarma Allah'ım hicem bul şerigatın. Ene atam razı eteyin men elime damı. Dine halal ýaşy net bilen daşyma gaby. Maňa sabır ver, imanım ýutmaýyn. Secdäňe ýykylaýyn, menem etmaýyn. Enem atam elimden tutan nemme zada kaýyn. Sen maňa näme berseň müň şükür şoňa Hudaýym. Maňa ýoldaş berdiň, ýüregime taý edip. İki gara göz oğlumu asmana ayedip. Yekelikden saygırdım, maşgala bay edip. Tanrıyım asırımı oturmayın ömrüm zay edip. Sağ olun, köp. Emin ağdalar. Ine bir başga gurrun. Dediýän kaýdan meselem de sahna çykanyna taýýarlykly bolmaly. Ine oglanlaryň hemme adam geçdiňiz şunday sahnadan. Tejribesiz wagtlar bardy, tejribeli wagtlaryňyz boldy. Ýöne hemmeňiz men pikirimçe sahna taýýar bolup çykýaňyz. Ine şu wagt ýanky aýdymyň duýgusyna merýär ritmalaram ýerinde mene kanagatlanyrly ýani gutlaýan näme işiň üstünligi arzu edýär. Sağ ol alaykum köp. Akmurat. Ejen gujagyndaky müşk yngaw iýsdiň we ejen gujagyndaky iýs yngaw müşk diýdiň. Müşk atır ejen gujagyndaky. Olsadykan lirikalan güýçli. Malades. Ýöne hemmeňize ýene bir berlik beresim gelýär. Indiki tapkırlara geleňizde hökmen ýa tutgeliň sözleňizde. Ullakan plus. Ullakan plus birinciden ha, ikinciden hem aydanınızda has köp duygu berip bilýäňiz ýatdan aydanda. O kanynızda indiki okujaqladyňyzy uje pikirlenip başlaýaňyz o wagtyňyz. O bir seriöz bir ak bolýar da uje. Elim telefonyny saxlada durýar. İkinciden hem gowy, beter gowy mena haladym. Nirden seni? Aşgawa biz möýünden. Ýa-da. Onuň ýat tutmaly ýa, olim birazjyk simya problemler bilen ýat aňda galan okly. Şondan okawaýdym. Tuweleme berekallah, geçdiň. Mene gulýalak diýen, mene edil kemçilik görmek, şutak kim çykanyny da bilemek da şundan gowy. Aljaramlyk ol bil ba, o gitjek ýeriň ýok. Adam da robot däl. Ýöne ýatdan öwrenseň has gowy. Ýöne men özümem telefon bolmasa men özümem ýat tutup bilemek. Şoň üçin men hiç sat diýip bilemek. Ya sen studiyoda gows goýanda okada dep ýöne sahna çykanda. Aýny okusan gowda. taýinlyga da näçe wagtlar boldy bilemek daro. 2 günmi?
Ya 2 ay mı? Onu yüzün yuwula baganda 2 ay bolsa. Ýöne sözlüň gowy. Esasy repça gerek zat sözüniň çoňgurlugy manysy. Men gowurdum sözlüňi. Tolama. Sağ olun köp. Yani atmosfera jıga gowy, vibe gowy. On Birazcık dezede de men diýen. Soprano Aýdyşy. kaptanın dakylan gidine göre sol emotsan berem bolup tilsuňmy ya? Berde gynanmaly diýen. Yo. Beýlekler elin sarda dene elin sarda. Yo, şu Seýmasy gowam. Yo, ben düşündüm, jonyal stile mena gower, yani old school da takoy. Iska muslimu stili diýen be. Şeyle mi? O, удачи. Sağ olun köp. Красавчик. Молодец. Iskam, sen stilinde. Bu stille hemmemiz geçtik. Hemmemizden geçen bu mektebi görenler bilýändir bu stili. Men diýjek zadım ne? Diňe gulýalyk. Bugün metdemi da Sağ olun köp. Deryan emotsaňam men üçin hemmesem halandyr şuň. Ana sahna bilen malcıramlyk biz çykyş edýän döwlemimiz ýaşymyz 16 ýaşlarda ýaly kameralar zatlar goýlanokdy. Belki siz beter aljaýansyňyz, oňa da düşünüp bilýärsiz. Gelecekde üstünlük. Sağ olun köp. Menem burada bellek geçäýin. Şunu wara emin agdalaram, gollarym gaýdýan näse şutaýda bähdesinizde. Şu okuman aýtsaňyz, okap aýdýanlardan baglaňy biraz ýokurrakda da bolýanlar. Şu tarapyndan Başta okumak, vapşa telefondan okumak qadağan etdik biz ýany bul paýmyzym mugdaýlan soň diňe sen üçin iskulçan etdik diňe öz üçin Şu ýat geçik meselesi var ana Ferhat, men size goşulamak şu meselede. Ine kemsiz gözel bolmaz diýe Süleyman. Kemsiz gözel bolmaz diýe. Men henizem mysal üçin öz aýdymlaryň sözlerini bilemek ýatdan. Senem bilemek. Ýöne ýatdan bilemek diýip sahnada çykyş etmän bolmada. Ýöne howa dogry, sahnada durup telefonlar okumak o da professionallyk däl aslında. Däl, ýöne geçirimlige däň, ýaşular diýen. Yellow Star. Ýaşular arsaramaýyn diýen, ho. Arsaram zok prosto. Menem gurlemän otilse, menem diýen ýatdan bilemek öz aýdymlaryň Şo sözleri. diýen, menem bilemek onuň. Ýöne bir orta ýol tapmaly şu mesele. Ýöne bolsa has gowy, sebäbi hereket edip bilýän arkaýyn telefonyň bolmasa, elinde ýa listiň bolmasa. Innikilere ýöne oň üçin at takmaly arsan. Halipa. At takmak dälbi. Bollandy. Bol saklama. At taktymmy? Saklama onu bolly. Yellow Star. Gulýalyk. Prosinni kiň emas, hatdy var. Sağ olun köp. Yellow sözüniň perewody sar diýmek. Staram yellow. Sar yellow. Bilýän feraýynda menem. Repledil sen üçin uly dawara. Yellow Star, malade tuolemy gatgowy sen kimin fanady şu türkmen rapde? Men Halipadan paşty emmesini dinleýän hersinden özüme gerek gelen alýanna esasy durmuş temalarda maşgala şonu ýatymy däzme gowurýan. Malade sana üstünlük ardy edýäs şu bätleşiň adynyň sowa türkmeni ýadgarlyk kökmeni şu kepkan gowşura skos kepkan. Köp. Tapqalarda da görüşýän çäkkenme sağ bolsun. Aýdys moýa taňrar kızım. Sağ ol. Repledil sen üçin uly dawara. Biz olsa dowam edýät. Biziň inniki gatnaşjymyz Mad Max. Mad Nazarfyň Pro Max, ha? Han näl duýgy başdan geçiren bir aýdyp ber. Elbetde tolgun ýaz. Hemmek üstünlük ardy etýän. Bolsa görürse ýaşdy. Bolly saňa da üstünlük ardy edýäs. Repledil sen üçin uly dawara. Üçüncü ýarşa gatnaşyjymyz Ýagşy Muradow Rüstem. Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrafyndan. Lakamy Mad Max. Mad Max. Tolgunmaly, çaýkanmaly, arkaýyn özüň öýüňde ýaly. Assalamu alaykum Mehmet. Başardığımdan yerine getirip bereyim. Haber etsiniz deyip. Tamam. Soprano stil.
Yeri. Yeah, bede ta yo winna mok. Thida ma yok yol bere mok. Dinge mai do dinge mem yok. Anna şong çün yuwa şalın ya demlermen başamda gepläp gelinme könäni täzeden tepläp replemek dilim model bilen geplärin tamare patinans makşoda thida köpdäm ha. Gitmem gelerin adımı yatlatman Vaktim yoğundan kağıt içip aynaman Bu yer menin giten gelendine aylanman Anırlarda tamırdamı gönü aylanman Tapavdım özken sanımı okey Erkek bol boynun alalama Dinleyen bedi seni hala halama Sebebi rapsingen her oğlanın kanını Yadanlarımı oka bilmezler mensiz Çepeke içenim yok diyen işimi kimsiz Men şo değerli men şo taysız denksiz Gellim hali iyem irdemen emsiz İn yokorka gattiz başarsan tap Hatta barlığımız bilin oğum kazıl kitap İn täze setirleri beryan okap Sınyan sözleri sen başarsan kap Hiç kimden ütköşük del diye pikirini salmasın kellen eken Ütköşük akım bu hem ütköşük del Kaytan pikir et bu derecesini yetirsin nedim ha Emmedeklep, bütünüklep Yürüsün ömmede çilliyete aralıkken Gönlü gityen, gönlü geplep Senin gözün dikken bilyen bu zatlar Senin derecende del Küçücük boy iş ver ya Men iyen bulurdun dişleye Bulur ılhamım giyişel ya Ya oğlum beni dön son giyişmeye Esselamu aleyküm Oğlum Sağ Mad Max Mad teň bıraklan mağam be Merdanın. Bilem. Merdanın attası. Beat'i kim verdi iska? Sopran. Özün getirdin mi? Bize satayda şu. Men emre aydadım belki. internet minus mi? Ha, seret. Eger beýle gatnaşyjylar özüňiz ýadam bolsaňyz hökman öňünden aýdyň. Sözleri özüň dogry-damy? Sözleri özüň. Bu sada ýöne bara ýadaýlamaga ýaman kyn. Sözleňem gowy, pançlaňam men öz pikirimi aýdýan ýöne arkaýlyk ýok. Şul stilde hökman arkaýlyk gerek. Indi ýankylanka lirika durmuş barady. Olar aljyrasa gelişýärem tersine. Banyalaqdan qatar kayın molmaly. Bir belligim şo qalan dadyn gulýaly. Awul halifa sana tawul. Bagran. Mad Max. Tuwalama yardyň. Malazet. Ýöne tere tutulawlaňam gowy. Raýma ma pança ma hemmeler gowy. Esasy bara arkaýyn aýtsan entikide. Konkretno şu bir awraň bara hemmesine konkret barsyn gelli tagam gowy. Tuwalama devam et. Tawulan. Birji, näme üçin Max? Adyňam Rüstem. Rüstem dokumental adım. Öýde maksat diýerler. Ha, ikinji adyň. Düşündim bol. Hemen purca bolayın. Tansywaýyn aýdyp bilýän bro. Yeterede. Yo, молодец, от души, красавчик. Gaty gowy. Bilaýdy aýlymy şulaýdym. Hiç şey meseleden. Klini dedim. Nomera bar eken şutaýda. Janga ders bra janga şar soňra. От души удач, молодец. Menem odat, Rüstem maksat tipa gowy. Ondan bir artykmaç edilip pikirme ýok gönü. Biraz tezriýe alsaň, wapşe ondan gowdat boljagy görünip durdy. Gara Oğlan 20 ýaşynda. 60 o şoň şeýle biraz tezriýe gerek. Hakikaten hem 5'te urdular oğlanlar birazcık valyajny bolmalylar bu janrdalar. Etipor sawul halip. Arkaýlyk yetmedi biraz awam. Kellen çay kaýbyldyň. Bolly başga diýjek adam ýok. Ýaşyňa görä gowy 2003-nji ýyla kelin. Biraz tejribe ýygnamaly. Ýani şol urda gitseň, şu ýoluň bilen gitseň, ýok man bir zada baryp yetersin. Nesip bolsun inşallah. Sawul halip. Umuman nem kanagatlanýan gowy haladım.
Ýöne ýa Süleyman bir azajyk aýdyk geçdi men üçin açyp aýdaýyn sana. Şunu ýaly aýdymlar, şunu ýaly beatlerde şuň maksady çaýkamak. Yani kaçeyle ya da sallansak diýip gödöňe getir. Çaýkap durmaly. Käbir momentlerde bozulýar. Ine mysal üçin diňe özüm bar diýdi. Şaman sen beat ber, eger biz ýazsadyk şunu Süleyman bilen ýazsadyk mysal üçin häzir şuň perpew şunu ýaly bolardy. Şaman ýör. Süleyman dinle şunu. Çek öyle. Başardana, hiç kim beni başardana. Beni yenmeli başarana. Hiç. Sebebim ben batmak yo başardana. Hiç kim beni yenmeli. Şon ýalyrak bolardy, erkin bolmaly. Sağ ol Şaman. Mysal üçin şeýle ýa-ni iskaý diýer, çay kellen çaýkamaly. Umuman aýdymyň maksady bir topar sözlem ritmi bilen doldurmak däl. Çaýkamak. Mysal üçin gynanşaýdym, sen gynanyrmaly, amyn ýalaýdym, sen şatlanyrmaly. Maslahat berýän. İşini üstünlüğü arzu edýän. Aýdym şeýle bolmaly. Yetip bol, nike. Rapli dil sen üçün ulu davara. Rapli dil sen üçün ulu davara. Mad Max daş ettin aymuni. Qatgowy çaýkadyň tügeleme. Mad Nazarfyň Pro Max'y. Bir günden wara edilýän qybitaly soýlyk esbiter aýdym çykarda geň görmegin. Degişýän, näil duýgular başdan geçirdiň bu hakyky rewin tanklarda bular bulun kommentariýatyna näil garaýan? Elbette ýalňyşlyklarym käm boldy, ol tolgunan soň özüm düşünýän, düzetjek bolan. Şurylerde tawurdan aýtjan. Janlar tawur. Boldy saň üstünlüğü arzu edýäs, bäsleşiň adyndan şu Skoski ýapgany ýadgarlyk hökmünde saňa sowa togşurýar. Näme onu udaç. Rapli dil sen üçün ulu davara. Biziň bäsleşige indiki gatnaşjymyz NS7. Gel dost, NS7 mi ya, NS7 mi? NS7. Boldy näme arada aýdyp berjek? Bu arada şu baştan geçiren rahatlanma arada diýsen bolýar. Tema söýgü. Birini söýdüň olam ki dat etdimi? Edil onu Allah. Sayladım saylamadı. Düşündüm. Onu näme diňe üstünlük arzu edämek galýa? Sağ ol. Üstünlük. Rapli dil sen üçün ulu davara. 4-nji bäsleşige gatnaşyjymyz Settarov Nurýagdy. Lakamy NS7. Ahal welaýaty Göktepe taraby. NS7. Tanıştıraýardym uly. Halipalar salamu aleykum. Men Nurýag Settarov, ýagny rapda NS7. Bugun kunna bäsleşikde bir öz ýazan sözüm, ýöne saat internetde nädir başardygymda nädir ýerine ýetirip bereýin, bir baha beriň. Başsan alжырадым çalasa. Молодец. Emin agdalar. Settarov Nurýagdy. Tölemejigim gatgowy. Diňe gatgowy diýen, ýöne birje o sen nemäňe degişille şu halipa diýmän gaýrat edin. Gerekkä biz halipada özmeden tek ýaşaw biziň o. Onuň Şulotronlardan ýokarda halipa diýip boljak. Ýok, edil şufun gatda. Yo, onu da diýme. Onuň şu repli diliň şu wat sazlaryny oýberip oturan DJ-i bolan. Şaman ma, şu şaman bolan şi repli dil şu 50-50. Muslim. Şaman DJ we paşka tawol. Ben diňe birje çalajar saraýyn olam mara sözlüň gatgowy, sazyň gatgowy aýratylykda ikisi kan gabat gelmändir. Sazyň bir hil durmuş söýgü däl ýaly. Çalajar saraýyn galan zadyň gowy indikide pikirlenip saýla saz kana internetde. Bolly üstünlük. Baza sağ ol. Nurýagdy umuman gowy söýgüde bir durmuşda
Berekella. Yanıpsın öýden. Ýöne flow'un ortasında bir flow vardı. Beter gowy, tuwalama. Malazes. Üstünü vardı öýden. Dowam et. Sağ ol. Sağ ol. Молодец. Yo, красавчик, удачи, üstünlük. Молодец, gaty gowy. Вообще, kime dinleyen? Rap'te. Ak Marti, Tekila, Durmuş, Honnon, Kon aydımlar gawun album hemmesi Vargan, Godok, Avdaday hemmesi Karoçi dinle rap. Menden galan dinleýän kiniň ha. Kim? Siz mi? Yo, ol diýdi men. Atam Ne sen. istedi ama? Men Duzal. Meni Onam emmekşi paylaşır. dinle. Meni emmekşi dinleýäli. Yo, молодец, красавчик. Men haladım emme zady. Geljekde de mundan beýlek has gowy taýýarlanmaň hökman gerekdir. Has gowy taýýarlan. Gelende hökman taýyn gel. Bolu kemçilik ýok men üçin. Emme zat gowy üstünlerde öýdýän. Sağ ol. Mehmet Nazar. Nuriyat benim bir ütköşk aýtjak ýok diňe üstünlerde öýdip bilýän bar. Haberde de bädir berler. Sağ ol. Köp. Sağ ol. Nur ýagdy men berekella diýen. Dogrusu mena gowgordum aýdyşyňy. Ýönene Süleyman Dogray diýe halipa däl. Biz henizem özümüz şeper howasyn hasap edýär sebäbi kamillige barýas barymyza men gözümüz kamil hasap edip bilemdik. Ýöne saňa berjek maslagady mene diýär. Halipalar köprak dinle diýär. Halipalar däl sen özüňden has tejribeli rapçylar köprak dinleseň tejribe gazanarsyň diýim. Rowaşlar duwa diýen. Berekella. Barka sağ ol. Minnettar. Rapli dil sen üçin uly dawara. NS7 Nur ýagdy. Daş. O näil duýgun başdan geçirdin? Ay şu rapta birinji gedek sahnada bolan soň ma biraz alzranlyk bular näme? Speaker diýjekmi, mat diýjekmi, hemmesem bir ägirtler dara bir pes-bir ýokardarly, hemmesem deňdiriz onu. Olaňyň alzramanym durar ýalamda. Düşündüm, rapta birinji gedek sahnada diýen, mundan öň näme başga datly sahnada çykyş etdiňmi? Näme? Teatr. Teatr, aktör, malades. Saňa ilki bilen üstünlük ardy ödýäs, onuň ikinji bilen hem şu gepleşimiň adyndan şu ýadygarlyk hökmüne skos kepgene raperlerine bedeýän zatda. Senem şul obrazda giyinsen gowel şermukana diýen. Bu eşikler çykaraýyn, geýermeli. Yo, şuňy üstünden hem gowja get. Ya, muň üstünden getmäbi. Bolýa, üstünlük. Rapli dil sen üçin uly dawara. Bäsleşigimiz dowam edýär. Bäsleşigimizde inniki gatnaşjymyz 26. Dost, waleyküm selam. Şu adyň manysy näme? Şu 26 san söýgüliň mami ya 26-njy mektepde okudyňmy näme? 26 men doglan günüm kişi dostlar. Gatgowda gypsyň. Tak, inni näme arada aýdyp berjek berdi? Aýrylan ejem hakynda we söýgünim hakynda. İkisine başlan tüzden aýdyp. Düşündüm, emin agdalary gaty duýgulandyrjak da anny. Onu üstünlük ardy ödýän. Sağ olun. Rapli dil sen üçin uly dawara. 5-nji bähesige gatnaşyjymyz Tejif Ihlas Aşgabat şäheriniň lakamy 26. Rapli dil sen üçin uly dawara. Assalamu alaykum, hormatly emin agdalary. Men Ihlas Tejif, rap lakamy 26. Berekella. Sen öçülmeyen çep taraptı Başanam yotanatma Deregime gaytalatma Çüyledim düşünme çından çep taraptı Sen bilen özümü taptım Tegmilim sen öçülmeyen çep taraptı Başanam yotanatma Deregime gaytalatma Çüyledim düşünme çından çep taraptı Sen bilen özümü taptım Diğer yalı hiç kim yok Menen tägem öwrenşemi Gürleşemi Şondan soň bu çep tarabym bölek bu çok birleşen okdyňy. Senen tägem cennetin içinde bilýän garaşýanym, görýänmi göreşýanym.
Qabat gelay sen kucakla men adımdan ecem dağın Söýgülim sen içimdäki weçimdämi bulan bary düşünmäňem daşym näme sowuk tämi ýagdaýyma düşünýänmi Gaty daşda ýaşaýan men söýgü atly temalardan Bogulyan men temalymda näçe biri gelip geçdi damalardan tanymany Sen adyňa çep tarapdy 8 saat görmek için 16 saat çydaýyn men şu taýda bir şupaňy ýaşamana maňa Tegmelim sen öçülmeyen çep tarapdy Başanım yo tanatma Deregime qaytalatma Çüýledim düşün ve çyndan çep tarapdy Sen bilen özümi tapdym Tegmelim sen öçülmeyen çep tarapdy Başanım yo tanatma Deregime qaytalatma Çüýledim düşün ve çyndan çep tarapdy Sen bilen özümi tapdym diýer ýaly hiç kim ýok Sağ olun Oh Leyli Oh Leyli Beni görüme yaknamı dede Oh Leyli Devam et bolar diýen şunday Emin agdalar söz sizden. O zat. Bir pev ýok bir hile. Ahlas, yo, şunda var, nasamım zeyli. Bir qow hip hopun bir o zady badara şemaly gelýär, olun yaman tolgunýan gaçer edip ýagdaýdalar var. Ödem diňe polo seretdiň bilýär. Birinji ýerde taxna çykyp berýär. Ýöne bir qow duýlýar da hip hop bar. Ýöne nastoka şol ýeten okdaray var, şol ýöne gaçy qow bildirýär, şo background bar, bir da edip biljeňem, wad etjeňem. Ýöne biraz spokojnyraq bolwaýdan bolsaň, bir duýguny berip bıraklar, wapşe gowurdy var. Ýöne çabam Elbetler. Mene wara ihlasdyr. Tilsimlerini gowurdum. Säginmeleňmi? O duýmasaň edip bolanak. Hadi. Säginip isleýän wagty durup, isleýän wagty başlap, atgow ýazypsyň. Ony şu wagt tejribeli rapçylygyň köpse edibilen akşony. Menem ünsürdüm şoňa. Awa, onyň kep gadylanam diýen mantasdy bu. Onun gatgowy sözleň özüň ýazýan, dogry dämi? Özüň ýazmasaň ony alyp säginip bolanak da. Näçe ýyl bäri? Geçen ýyl bir ýyl boldy. Goýo, bir ýylyň içinde. Bir ýyl. Gatgowy ýöne men bilemek saňa sözüm ýokda bar, saýlaňyzda näme? Diňe old school saýladyňyzmy? Ýok. Ýaşlar bir freshman, fresh stil ýok. Özleri gatyrjylaň özleri old school nemetdi, gyzy. Sen old school owarýanyň üçin bolarmy? Şoň üçin bolmak mümkin. Menem şonu pikir edýän, ýöne biz hemme stilde etmäne ruhsat berýär. Ady lakamy 26 teken boladyr bir täze stillen bir zat gelermi kady? Bul nemede saýlama tapyrdy uradyna drill uratdyň öýden sen. Drill uratdy. Fatal okuýa otaýdy. Ýöne şu wat old school aýtdy. Riskawat etmejek bolýarlar ta garaş. Belki. Ýok, gatgowy gorkmaň hemme stil aýdy beriň o bize mütköşük adamlar da. O ýerine ýetirseňiz gulýalak. Mene gulýalak diýen boldy. Taýyn. Ihlasşan. Dogunum gowy. Tuğulama. Men begendirýän zat şu ýaşlar şular ýalyk tekst ýazýany begendirýär. Şular ýaly söz ýazýany begendirýär. Tuğulama. Sen mara noise MC meňdeň. Bilýärmi olum şeýle aňry berdiň aşak gepleýär ýöne milyonlarça fanatlary bar. Tuğulama gowy, dowam et. Sen drill etdiň ha? Drill edýän. Intikide drill bilen gel, garaşýan saňa. Üstünlük. Taýyn. Atmosfera gowy, krasavчик, от души. Üstünlük, udaç. Daş. Ola ihlas menim galadym. Dizet, mätde näme diýe görürs. Umuman ihlas, mene ondan gowy gördüm. Sebäbi Aýdamaýan Süleyman dogrydy, özüň ýazýan, gurrun berýän zadyň özüň bilýän. Şoň pauza bermeliýärni, dowamyny duýgusyny gowy berýän. Hatda men şeýle bir gowy gördüm, ýygyň dowam edesimem gelýän. Düşündiňmi? Saňa üstünlük arzu edýändim. Onuň tolgulma bardy, sakla neme size bir soraw, siz birinji tapar sakna çykanda siz näil boldyňyz mysal üçin. Sen näil boldyň Süleyman? Birinji tapar eliňe mikrofon alyp çykanda. Tolgunlyň muşun ýaly? Bolar enten gowdur ho. Şol nijek bolýar, men özüm ýadyma düşýär. Men helle mer şonu götürün. Indi nä gowsuraýanyňyzy? İlkinji tapar sakna çykanda elinden mikrofon gaçyran tanýan ýol adyny aýtjak men. Umman üstünlük arzu edýändim. Awlan.
Rapli dil sen için ulu davara 26. Malades, Gatrowy. Old school stille çıkış ettin ha? Gowy yönü näme üçin emin agdalara teksti barada aýtmadyň? Men öz masalam hakkında kan gürlätim gelen. Düşündüm bärde urladyň. Ýeködüň da bärde diýip. Tolum bilen. Bolýan. Sörawna üstünlüği arzu edýäs i şu bähleşikden ýadgarlyk Neskos kepkada sowat berýär. Onda näme görüşýänçä? Rapli dil sen için ulu davara Biz bolsa dowam edýäs. Biziň bähleşigimiziň inniki gatnaşjysy MC Skal. Gel dost. Tuğulmy. Wa aleykum assalam. Näme arda aýdyp berjek dost? Eşi öz ýaşaýan ýerimi Guşku barada etjek, Ferki dawa şäherwagtda ýene Guşku barada etjek. Düşündüm. Sen özüň şu türkmen rapperlerden kim dinleýän? Abduday. Abduday Zumer. Malades. Dark Compass. Düşündüm. Onda näme üstünlüği arzu edýär? sen için ulu davara 6-njy bähleşige gatnaşyjymyz Mämmedow Hojaberdi, Marw vilayet Ferhadawat şäheri. Lakamy MC Skal. Rapli dil sen için ulu davara Assalamu alaykum. Öz şäherim Guşku barada etjek bolýar. Mümkin o da ýerine ýetirip bereýin. Marek Kuška. Bäri Kuşka. Sağ olun. Marek Kuška. Ine täze mektep geldi ahir. Menle toragy wa. Kuşko mu ya Puşko mu? Puşko. Kuşka. Kuşko. Seret. Kuška. Seret Hojaberdi. Seret şuat Serhadawa da şuat qady. Könadi Guşgy. Kuşka näme orçça mı? Orçça diýil şo. Gadimden gelýän ady şo Kuşka. Kuşka ha. Ine täze mektep beat näme özüňki da dogrydan? Söz özüňki. Bolly. Söz ýok. Gatrowy. Aslında men birinji gepleşekdim. Yo. Ýöne üçinji gepledin. Yo, diýjek bolýanym, men özüm Guşguda gulluk etdim. Berekella. Южный diýdi, şuma fistaşky diýdi, hemmesini etdim şolaň. Menem bilýän. Tuweleme, hem şu taýdanym şunyal rap gelýänim, konkretne begendirdiň tuweleme, malazets. Sağ ol. Ştaýdan men 41-432 haru bölümine salam aýdasym gelýär. Sağ ol. Eyvallah, sağman gedin. Красавчик, молодец. Üstünlük от души. Спасибо. Кушка, респект. Спасибо. MC Skal, berekella jigin. Sağ ol ağam. Üstünlük. O dat. Hojaberdi yaman gowy. Flow'um, padaçaňam, hemme bar, gaç ýerinde bar. Özüm kıyın tilsimine koýar. Fast flow wallahi bar. Просто özüm çotk ýerine ýetirilen, tak şu очень всё отлично, молодец. Sağ olun, спасибо. O merdanyň diýşýäli kyn stil saýlapsyň. Flow gowy ýerine ýetirdiň ýöne bir ýerine çykyp gitdiň, men şonu duýdum kamşuat. Yo. Beter aljadyň men hem bir ýerine. Beat bir hil tersirek gitdi. Beat ters gitdi. Beat ters gitdi. Böyle. Onna şamanyň näme zat? Ýok, onna da gowy, ýyzyny gowalyp çykdyň. Gowy. Sağ olun. Berekella. Sağ olun. Soramadyňa Skal mı? Skal. Men ýangyş ýazypdyryn, Skal al diýip ýazypdyryn. Sen ters ýazypdyň. Men ters ýazypdyryn. Üstünlük Doğru ýazýandylar. MC Skal. Menem bir sorak ber, galanjyl emmek şagalyk kıllar. MC diýmek näme diýmek? Rapper diýmek. Oh. Freestyle. Sen emmen MC bolýanmy? Master of Ceremony. Oh, üstünlerde ödän MC Skal. Sağ olun. Nice. Rapli dil sen için ulu davara Rapli dil sen için ulu davara MC Skal, Malades, Gatrowy. Daş etdiň men 3 taýda rap sunugatynyň hakyky tanklary otyrda. Şulardan şular ýaly gowy kommentariýa almak, onuň näil duýguny başdan geçirdiň. Şular barda aýdyp berilki. Üýtgeç duýgu başdan geçirmek, ýöne öz halipalam, öz. Öwrençkide nice kolýan üýtgeç duýgu başdan geçirem. Üýtgeç duýgu başdan geçirmek, ýöne halipalam görýänme begenýär. Malades, halipan bolýar. Men Dark Compass, Iska Muslim, Iska Muslim, bilen Vagrant halipan. Ha, Vagrant. Öýde okudyň, ýöne şoňa balet etdim, Dark Compass balet etdim.
Düşündüm. Onna ilki bilen üstünlük ardy gödýär, ikinji bilenem şu bätleşiň adyndan skos kepkany sowgat berýär. Things diline da gaty gelişek kepka. Gowurýasyň asna bak. Owa. Bolla nesip etsin. Görüşýänçe. Sen için ulu davara. Bätleşigimiz dowam edýär. Bätleşigimiziň inniki gatnaşjysy 200. Gel dost. Başlama kanun bölmelem de bolun şu adyny diýe iksan dostun da kyptyr diýe. Muň ýanyna onu gowurýan diýen diýe, onun ýanyna da onu gowurýan diýe, şonany 200 diýip durlaşaýlamy? Yo, ýalňyz ol. Tutuşlaýyn ýalňyz onda. Onu ilki bilen adyň manysy barada aýdyp ber. Adym san manisyne gelýär. Citizenin 200 aydymyndan soň öz aydym ýazyp başlam soň öz adymy 200 diýip goýdum. Soň 3 gödörnidim bolun. Aýnyň öwrenişdim da atdym, taşymdaklary öwrenişdi. Aradan 3 götme galdy 200. Yani 290 ya 200 bar däl. Ya ödereden 200 diýip öretdi ana. Düşündüm näme barda aýdyp berjek bolem? Söýgü. Söýgü. Bolla onda näme inglesçe düşünýän? Good luck. Let's go. Rapli dil sen için ulu davara. 7-nji bätleşige gatnaşjymyz Ataýew Atajan. Aşgabat şäherinden lakamy 200. Ütköşükdi ana. 200. Rapli dil sen için ulu davara. 200. 200. Hemme zat 2 gidermerlen. Yok, bir-birden. Öz ýazan aýdymym drill janrynda melodic drill diýe söýgü barada dinläsiniň başardym ýerine ýetirmek. Başladyna. Ya. 200. Her gece balı ene pencerem aşağına Gelmeceği belli näçe men garaşdamdy Ay borla diýip öňe tarap bir başlamdy Adymy düşe bala senden galan ýaralar Her gece balı ene pencerem aşağına Gelmeceği belli näçe men garaşdamdy Ay borla diýip öňe tarap bir başlamdy Adymy düşe bala senden galan ýaralar Bekide hem zat ýalan Bekide ýüregim ýanan İçimde söýgü çalyp bamy peýdasy bolmasa önen Munan beýle men uçulmon sana söýgüm geçi tormaz şonu da bala men çydajak näçe bolsaň da seni udan geline saçymy sypasyna çağıran şu adam seni izina bala sen iziňi şo ýerlap taşyşyp bilmedim dünýäňde ýürek düşünüp bilenem sana beýnimde diýe gowulama ýok haýyş goýur meni saklama gitmedi enne meni uzaga garanqyda ýene sen penjeren aşağında bala pikirli sen barada isýan ýene bolmaň ýanymda eng omal like a friend ýanymda o bolmasa sen aňda eger birden unutmasan gözümün öz penjeren aşağına ya. Her gece bala ýene penjeren aşağına Gelmeceği belli näçe men garaşdamdy Ay borla diýip öňe tarap bir başlamdy Ýadyma düşe bala senden galan ýaralar Her gece bala ýene penjeren aşağına Gelmeceği belli näçe men garaşdamdy Ay borla diýip öňe tarap bir başlamdy Ýadyma düşe bala senden galan ýaralar Sağ olun. Ataýew Atajan. Birinji soragym näme üçin 200? Citizen tanıyansınız, Citizen'in 200 aydymyndan soň öz ilkinji aydym ýazdym. Soň 200 diýip adyma goýdum. Aydymyň adyny goýdum, özüme at goýdum da 200 diýip goýdum, soň 3 gödörndi. Soň 3 gödülmedi, öwrenşilli, ana daşymdaklarymy 200 diýip tanap başladyň. Galy şer 200. Sen lakamyň manysy şo aydymyň manysy mi? Şo aydymda 200li barada adamlar bardaýdy. Öňe men tersine 200 bolup san manysyny aňlatdy. Ha, tuwalama. Serat 2005-nji ýyl eken. Onu okudyasyň. Drili beýle okumak we ansat, spokojny, rahat özüm liriklerini ýatdan bilýär. Imini säginmeli ýerlerini, aýtmaly ýerlerini men favoritim şey. Tuwalama, krasavчик, dowam et. Молодец. Sağ olun, minnettar. Men aşuny tanayan, Instagramda da podpisan men şolany. Repostum edýän, täze. Любой да diýjek bolýan brad. Молодец, ýöne original versiýada şulaýdym-da. Has gowa kapsyn. Şu zapista bar, şulaýdym. Berde çala. Çıkardyň ha? Yo, w общем diýen şu adam gowa kapsyn. Ýöne zapista aydymda has gowa edipsiň diýen. Tak üstünlük, молодец. Sağ olun. Удачи. Sağ olun.
Gowy drill men qala, yani urum drilli Süleyman qalana goýdan ýalar. Men drill aýdymlam dinledem de yer edek bana drill qalama oğay dip. Dinlana. Yo, şu drill haladım, sen drill'in halamadı. Olam bolaylar, o. Yani esasy drill janra başlamam sebebi Pop Smoke'la nam sen o çüstüge çizdik bara. Owa. Şol aýdym ikisi de drill'e sebäp bolan. Başda taýlama tapqyrda UK drill zat etdim. Indi bärde de melodic drill. Men şu ullanýan stilem drill bilen boom bap da ikisi. Gowy. Sağolun. Yani DJ kolyan adam drill döräni bäri men drill edeyni pörn. Başarman ýörn şu wagda çel. Yani maloç gönü sahna birinji gedek çykanda. Ya sahna. Sahna birinji gedekde. Qarra kenany. Onna koýasynda. Ujurly bilim merkez talan şowa geldiňiz finale. Hawa. Şoň Kubik Rubin aňyrsyna aýdyn oglan men. Bollanna. Bolly. Oo. Bolly. Onna tejriben bar ekenna tuwalamy şu ýaşyňda ýam. Tuwalamy. O zat atajan hemme zat yerinde gowy prosto şu drill üçin imene şungal çitke aňyrdan aýdýan mikrofon nastroykasy вообще başga bolmaly bunda. Ola şoň üçin polny berip bilen o atak idealny bar. Umuman. O ýöne şo siramda şu nastroykasy başga bolmaly şoňa. Ýöne şonu da отлично. Из-за этого запись-та hyýaly däldi bar. Nice. Nice. Sağolun. İzzet. Siz zapisi dinläp gördüňizmi? Emmeňiz men dinläp görmedim prosto. Dinläp görmedim. Menem dinläp görmedim. Siz bilen azyk radylaşamak dogurdy. Yok, o barda däl. Ine misal üçin drill dogurdan hem aňsat däl Süleyman Zaferem drill ýazasyň gelse adresi bilýän. Umuman. Ha, hiç ýyly reklama däl abi. Hiç ýyly reklama. Bakamedia show gelýärdiň ýöne Ben reklama. adagzamadım. Ýöne reklama däl. Hiç ýyly. Umuman, Bakamedia show. Neme? Elim teret drill çynanam aňsat däl, kyn. Iň tejribeli rapçam, ýaňy başlanam ýazandy kynçylyk çekýär. Ýöne men gulagma iýlen bir nokotpa. Drill'le bir tempde gidýär. Düşündiňmi? Drill'in aslında ýazylış owodonlygy emosiýaň üýtgenmegi, mysal üçin ýokary galmak, aşağı düşmek. Bir tempde däl. Mysal üçin men şeýle seredýän, sen meňle razylaşman bilersiň Süleyman. Men şonu eşdesim gelýär. Aslan. Men kem diýemok, kanagatlanarly. Ýöne biraz tejribe gerekmi diýen. Drill'in Mysal üçin bölünýäni bar. şahsy meni dinleseň, wow däl. Ýöne kanagatlanarly. Owa, dogry, ýöne drill'in hem her hili içinde bölümler var. Naprimер, ýankyla aýtşyna drill, naprimер, obla dinleýänmi sen? Oo. Mysal üçin aýdym sazyň maksady näme? Le sana sorag berýän. Aýdym sazyň maksady maňa duýgu bermek, maňa keyip bermek, men göwülüme yaramak. Men şunu aýdýan bolsa, düşünýärmi? Keyip berdimi? So. Berekella. Ýöne tejribe almaly. Men öz tarapymdan aýdýan, bu hemmeň şagora dogry pikir bolmanmylar? Dogry. Şahsy men üçin men şunu eşdesim gelýär, galma düşme diýen ýaly. Düşündiňmi? Drill bir tempde gitmesedi men üçin. Ýöne Süleyman razy bolman biler, o da öz pikiri. Üstünlük arzu edýänim. Sağol, minnettar. Rapledil sen üçin uly dawara 200 malades tuwalamy. Men näme garaşdym? Söýg aýdym diýdiňmi? Seniň gara gözleriň, maňa aýdýan süýji telleriň şoňa garaşdym, o drill tıptyrdyň ha. Gatgowy. Näil duýguny başdan geçirdiň? Duygular yaman ogu. Saya bir topar yıldızın önüne çıkmak yine o da ayrı temir tecrübe. Her senden bir maslahat, bir sapak pot gidiyor. Manyal yıldızlar, bara yıldızlar var, bara rap dediler var. Uy, asman. Senin Gollywood'da yıldızlar şunu görüp perevod edip Türkmençäni perevod edip düşünseler sana näme diýerler bilýärmi? Drill beat'te disleşip bolýarlar da mesele. Diňe dille söýüşip bilýän ha. Uruşup bilen zat. Diňe oturup düşünýän. Düşündim ilk bilen sana üstünlük arzu edýän, sen obrazyňa da gelişe rapper bedýän hatta kepke. Şu bätleşiň adynan skos kepke sowat berýär. Diňe üstünlük arzu edämek galýar. Minnettar diýişiňiz üçin. Rapledil sen üçin uly dawara Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Biziň bätleşigimiziň inniki gatnaşjysy BBD. Salamu alaykum. Homdos. Şu ilk bilen adyňda öýüşi barada aýdyp berseň, soňam näme aýdymla çykşetjek, şonu aýdyp berseň. Nickname BBD, adymyň, familiýamyň, otçystwamyň başaryp bar. Düşündim, şu ses öz sesiň özgürleýişiňmi?
Malades onu üstünlük arzu edýär. Galandan sahnada görkezýän. Rapletil sen üçin ulu davara. Ikkinji bähtäşe gatnaşjymyz Bayramov Berdimurat. Mar vilayat Mar şäheri. Laqamy BBG. Rapletil sen üçin ulu davara. BBG. BBG özüň bilen tanış etdi. Assalamu alaikum. Men Berdi Bayramov, Mar vilayatynyň Mar şäherinde ýaşaýan. Başardymdan öz dilen sözlem beat free beat. Başardymdan bir mail getirip berdim. Başla. Hey. Yeah. Hey. Yeah. Rap edelim kim getir almanı bul önküdünüm betir dilimdeki rap edelim eder getir dilimdeki folk longda öksür kimler stillere bökür toğuşun bular kan oluşun yanmadık olsam bolya boşu pul yoktur planın şu olsa sözleri seresene tane men yanmadım rapleri kente menge mündürü yerim yok da very good yazdım yanmadım gücügen bunu dinlendinge telmene mete görük dolu mambıl bir sırı demen uçur flow'um dinlendi misalı Peter Pan elimdeki mic bu kimisine rap der cake bu rap bile göründü cool all edip versin sana old school dinle yok beat'e bakma sana veri duygulam hava aktır dinle arkayın ağdıram oktur gördük olurum almadık yoktur köpütü gitti yoldan çıkıp köpüsünü ağladı 5 köpük sizin rapinizden ütüye dur free rap onu dolu gölmen göğün ya Allah hıyallara durmadı yanına rap'ı yanlara koyunları seyretme bilyen yoktur sana beletler baya da hey. Özüme yok mu anam algalım yaz sözleri özünü tanı sözler aytar özünü sana edinme düşmanlığını dostana tarafına seyret hakikate iyi ol menem yadanama anılmadı bulur yolu men yadanama dere gerek başka badala bilinmedi de kadar yadanama gayra peydam bunu kimineme gerekeni bu da demeterek bu da yaramadı mı sana hatı betere gerek senem onilde kelli derik yeah Kimineme gerekene bu tadım ederek bu da yaramadı mı sana hadım bitere gerek senem onun indi dali kelle de gezel men yadanama seyret bu diller keser ki yine önüme ritmi koy ya da beat koy olan anımı yok onu tak kulağı dilime dinle kulakta bulamadım yürüyü seyrette dur kulaktan girdim kanına bu edepten taştım men etmedim bu rap'i dinledik tutma rap'te gidip gelip geçip gelenleri bana hücum etti güç koş gücümü yazdım elbette benim giycedim orta yadanamı men şicedim olmadım olur yonumun çiğcidir biliyor seyret yazdım eyyam onu dinlenin yürüğüne eyye men kim sen sorumu seyretmeni tanımasanım bol ya yönü sözüm aklına yeridir şolmana geregim bollun bu rap bile beledim yok inteken geregin yeah sağ olun Молодец, kıyın жанр, kıyın çitka, kıyın flow. Cevabını ödüm gelmiş beraydı. Daş, katı kovu. Ön Aragon'u medya da şu stille. Lila Aragon, ha? Молодец, üstünlük. Sağ olun BBG ha? Baya da. Ya BBD mi? Baya da. Türkmençe de BBD. Şu atlardır da. Adımın familiyamı otçutman baş harfleri. Berdimurat da. Teknikan qoğuy. Hemme adın qoğuy yöne men sözlüğünü düşünü bilmedim. Bilemek neyim üçün ya şu at neymi kalonkalardan ya özün düşünük söz aydiyan. Men liçini mene düşünü bilmedim yöne. Hemme stillere geçip deyip çıktın. Hemmetin oňorýanyň başardın. Malades. Tuğalymy? Oğlum köp. Türk rapper Ceza'nın bir sözü var bilýärmi? Men şaltaýdamak sen hayal dinleýän diýer. Şunu Berdimurat, tuğalymy malades. Oğlum köp. Aragon tanıyan mı, dinleyen mi? Dinleyen. Tuğalymy. Köp dinledim. Bolacak. Devam etsen. Gowy, haladım. Şu tekstliň içinde iň güýçli 2 sany seteriň aýtyp ber, 2 sany güýçli seteriň. 2 3 4 sany. Özüňçe şu setirleme güýçli diýanyň barmy?
Kime näme gerekeni bosadım ederek bu da yaramadı mı sana hasan beter gerek. Senem onun ille däli kelleden keselmen yazanıma seret bu diller keser Yo, men onu düşündüm. Sen meni kucağımda meni dövecek, meni ayıp bilýän diyecek bolanım. Yuvaştan ayıp bilem eşteli. Hayalcıktın. Tekst, manisi. Kime näme gerekeni bosadım ederek. Bu da yaramadı mı sana hasan beter gerek. Bu yaramaz korsa sana ondan mandan beter gerek. Senem onun ille däli kelleden keselmen yazanıma seret bu diller keser. Ey senem däli bratişko. Deme. Ne ol verste koyup dinlesen ha düşünce gerek ona. Köne mektep bardy. Näme aýdyp geçdiň ýaňy? Edep bersin sana old school diýip ba söz. Ha, uzat diýip. Anem şu köne mektep diýip diýen jot. Onun üçün malades. Öyle iska urlaşan ya. Urlaşan da kiňi. Näil gomak diýlen. Oğlum. Bolu menem o. BB'de mene tipa qowurdum. Aslında fast forward da qowna samzel kan düşünüp bolana o da mojut bits. Texnika tarapdan mojut birinci sahna çıkışın. Yo normal gati elbette. Oy. Tak şu men onu kudyas şuna mena qowmu qad ya. Tamam köp. Yo padaçatam yerine bir agresivni jayda. A kim dinleyen sen вообще rap? Daşar yutdan zaten kime sever tenkine çalto koyanlar ol başka til uğurdar tekna Türk rapçileri dinleyen. Türk rapçilerin old school rapçilerini dinleyen. Ceza Defkan diye. Sagopa Defkan var. APO'nu feat'lerin arasında dinleyen. Baba de üstüne vardı o diyen. Sağ olun. Tamam. Rapli dil sen için ulu davara. de malades gatowy. Näil duýguny başdan geçirdiň şo barada aýdyp bersen? Birinci sahnam bolan üçin alçyrama boldy bolayım. 60 diýip pikir ediyorum. Malades gatowy sen gatowy ýerine ýetirdiň. Çalta aýtmak bu kıyın bulanmyr. Soňatyn kıyın ýollarda. Onu näme sana üstünlük dileýät jübätdeşiň adyndan hem ýatlymy hökmüne bu kepkan könülüne geýersiň zapas hökmüne skosyň adyndan kepka gowşurýar. Sağ olun. Sağ olun, sağlıkda görüşelim. Rapli dil sen için ulu davara. Biz bätleşigimiz dowam edýär, bätleşigimiziň inniki gatnaşjysy paradigma. Gel dost. Assalamu alaykum. Ya, what's up bro? Şon ýalyk salamlaşmaly rapperlaryň diline? Yok, mana abi salam. Paradigma adın gelip çıkışı var da aýdyp berseň, näme aýdym bilen çıkış etjek, şonu aýdyp berseň. Ilk bilen adım bilen başlaýyn. Atdyma nickname diýerler. Ol gonu manysynyň nusxa diýmek, birine nusxa bolup goýlar, şonu ýaly. Asal başga terminlerde de köp manysy bar. Şoň üçin şonu saýladım. Biram käbir sebäpler boldy. Öňki ulanyň nickname biri bir näme Ogurlady. Başlandy, ogurlady. Başmy şo. Düşündüm, näme aýdym aýdyp berjek, ona aýdyp berseň? Söýgäýdym aýdyp bermekçi. Olam näkeli? Edil. Birine söýgü bilen ýüzlenýär. Şonu ýaly. Sen geriňe aýdym gany. Düşündüm, janr näme janrda? Janry emotional. Emotional. Bolanno nä? Üstünlük dileýät. Let's go. Rapli dil sen için ulu davara. 9-njy ýarşa gatnaşjymyz. Begmammedow Muhammed Balkan vilayet Jebel şäherçesi. Lakamy Paradigma. İlk bilen hemmeňize salam. Rayatda lakabym Paradigma, öz adym Muhammed. Ýazan aýdymmy, ýet başardygyndan ýerine ýetirip berem. Başlamy goýup bermem. Sağ olun. Muhammed san berekella. Umuman hayfi ölçüge göre baka berjeňe bagly. Umuman ene köne mektepden hemmemiz. Biziň başlanma kodumuz edil şunu ýaly. Mena bolýar diýen. Ýöne biraz tejribe gazanmaly. Sebäbi aýdym bir tiprak gidýär, bir görnüşrak gidýär. Bilemok men has köp saat talap edýänmi? Men eşdesim gelýän zat şomy. Umum aýdym bir tiprak gidýär, sebäbi ine old school diýär, düýbi şu. Aslında şu şundan başlap dowam etmeli şunu. Ýöne has ütköşürak bolup bilerdi, o da ýöne tejribe bagly. Umman işiniň üstünlügini. Sağ olun. Bolýar.
Muhammed. Benim galadım Marslanın diýenler bilen razylaşýan tejribe bagly. Doğrudanam. Alın zat gowy. Sağ olun köpü. Ýene bir ütköş kommentaryň ýok. Näme belki ilk inksanlarda üstünlük. Sağ olun. Muhammed. Paradigmaň näme bir şon soraýdyna? Paradigma asıl gonu manisi nusxa demek, ýöne bilimde käbir terminlerde baş kullanylýar. Esasy alma maksat ma ogurlanmasyn diýip alym. Öňkü anonim lakamy mady, onam sağ olsun Mäd Nazarowdan yüzde süpapyň birinji ýarşyna prezidentliýalanyň üçin, ondan soň bir näme bir ogurlady. Anonim lakamy. Ondan soň täzelemeli boldum da. Täzelemeli boldum. Muhammed, mende şular ýaly sorag bar. Sen mysal üçin daşary ýurt rapçilerden ya da aydımçılardan kimi dinleyen, kimi misal alayan ya bizim yerli Türkmenistan'ın aydımçı rapçilerin kimi misal alayan özüňe? Daşary ýurtdan esas Eminem. Onun yerli rapperlerdenim dar kompozisiýon kılaw. Saýk Dali esasy. Berekella. Men aýtsak bolanlardan bir ýanky şu wagt gatnaşýarlar. İlkinjisi bolup şu wagt gaýtalama aýtdy da hiňlenip. Gaýtalamaň içinde hem hiňleniň hem rapler netçek bolan bir wagtda. O biz zapsta orada näçe dublet ýaz. Şon şu kömekleşelidim da ýanky ýerine. Rapiňa hiç ilfedim ýok, ýöne ýanky hiňlenjek bolsaň, o sen plusyň bolýar. Birazajyk wakalyňy gowla, sluhyň gowla, gatgow bedeýär aýdymy. Oňordan gow hot şunyňla. Sağ olun. Sağ olun köpü. Men tuoleme diýendiňe boldy. Muhammed, seret indikide azyjyk bolsa sen näçe ýyl bäri rap bilen iş gulanýan? 20 ýyl. Asıl 11 ýaşymdan bäri söz ýazýan. 19-da rap ýazyp başladym, 20-de de rap ýazyp başladym. Berekellah. Şunça ýazyp gelýäniňe görä, şu oglanyň azyjyk ýüregine jynk etmek üçin sähel bir flowlaň ütket, sähel azyjyk bir bilemek stil workadary şunyň Baladım. Men düşünýän bu old school öňden normal gowy hemde sen prepare edende autotune azyjyk najaýat etdiň öýdän ýa-ni. Owuldy. Prepare eden üçin ulakan plus taňa. Berekellah, üstünlüğü ardy edýän. Prepare sesim geçmeýän özüm bilýän. Yo autotune ýok aro. Mena şu stil gowaryan. Sağ Benim bor diýme ka purjajaňa deýin soraýyn. Bor diýmelim diýmelem. Ýa-ni duşy krasavчик. Sağ olun. Awa. Üstünlük. Sağ olun köpü. Paradigma. Üstünlüğü var diýär. Rapli dil sen üçin uly dawara. Paradigma. Malades dost. Gatgowy. Inni näil duýguny başdan geçirdiň? Bul Emine Agdalan kommentariýasyna näil garaýan şolar barda aýdyp bersen. Belli bir garaýşym, ýok belki. Dogry aýdýarlar. Prepare de bir kelýär. Nämetde sesim. Başga diýjek adam ýok. Tapagalar ders çykarat nikide de. Malades köprek tejribe i üstünlük arzu edýär. Bätleşiň adynam skoskep kanam sowut berýär. Zamenet geýerýärler. Sağ olun köpü. Üstünlük. Wala siziň emeşiň. Rapli dil sen üçin uly dawara. Bätleşigimizi dowam edýär. Bätleşigimiziň inniki gatnaşjysy XO. What's up bro? Daşyňdan bir kel ingilisçe gürleýän adam eň diýenler. Balkan vilayatından XO bege diýerler. Şu bätleşik gatnaşanma begenýän sağ olun. Sen Balkandan bolsaňa gönümel zoomeryň fanatysyň şeýlemi? Yes, hakik. Malades. Onda näme janrda aýdym aýtjak berdi? Gynaslaydım. Bir korol Salfetka taýinlanly aglandy göz ýaşyp durýar. Bolýa, onda üstünlük. Rapli dil sen üçin uly dawara. 10-njy bätleşige gatnaşjymyz we iň soňky jemleýji. Gelliýew Begenç, Balkan vilayat, Balkanawa şäherjesi. Lakamy XO. Rapli dil sen üçin uly dawara. Assalamu alaikum Emine Agdalar. İlk bilen aýdyn men özüm aslında çysta rapçi da pop stil aýtýan. Şulaýdym özüm Balkan vilayatdan. Şulaýdymy men bir ýakyn dostum bar. Şol
toyuna bir ay galany aljak ýeri başga ýöne durmuşa çykyp gitdi. Onam gynanyp men ýa-da göz ýaşly. Gurrun berdi şonu şulaýdym men ýüregimde döretdi. Şonu ýerine ýetip beni. Oturdum birden haber estim, bu dünyadan çala geçtim. Sen nem üçün başkanı geçtin. Oturdum birden haber estim, bu dünyadan çala geçtim. Sen nem üçün başkanı geçtin. Dilimde süýgü sezim, şoň aşdygaly. Näme sebäp boldy? Beýdip gider ýaly. Meniň bolan süýgümi oda zyňar ýaly. Men bilen däl başga bilen durmuş gurar ýaly. Ýa-da-dy bu ýürek bederini. Befedip bolmasa da unutaryn men seni. Yumaryn gözümi göresi gelse de seni. Elime jaňyl ýakuş düşdi ýalyr hemmeti. Jaň etdim şol gije elim öçük durdy. Başgaň ojagyny ir bilen ördi. Başladı seni men kucağımdan alli. Utulup olmacak yüreğe yara salli. Yara salli. Yara salli. Oturdum birden haber estim, bu dünyadan çala geçtim. Sen nem üçün başkanı geçtin. Oturdum birden haber estim, bu dünyadan çala geçtim. Sen nem üçün başkanı geçtin. Başkanı geçtin, oh. Başkanı geçtin, oh. Başkanı geçtin, oh. Geçtin, oh. Sağ olun. Seret, bunin ýa pop diýdiň ha, pop däminiň sen. Hip hop. Hip hop munin. Gatygowy. Hawa hip hop'a deýişler, edil rap bolmasa da, kengli rap da. Gatykyn diýri jwoy aýtmak, awtotunesyz, gatykyn. Men meselem özüme edebilmezdim şunu ýaly. Şoň üçin men adiňe tuwalama diýen rap pop diýip ýörmegin o. Munin rap bolýanlar. Sağ ol. Begenç, näme üçin XO? XO men Amerikan aýdymçy rapperyň demesi fanady The Weeknd diýip şoň label we XO diýip. Şondan alymda oň manysam ýa-ki oşaýan gujokdaýan şo bolýardy. Hacks and Kids bolýar. Näme Lil Uzi Vert'em şo labelda dämi? Hawa. Bu sen onu wara ýadyma düşdüň. Sen kommentarlary aýdyma edýän näme? Hawa. Malades. Kommentara näme ýazsalar görmedik bolsaňyz, ýani şo kommentarlar aýdym edýär, heňlaýdym edýär. Onu bir başarmak gerek. Ýöne bärde gözüňi tutmaly, onu bilemek, ýöne şonu ýaly edýän mene başga bilemek. Seret Begenç, men sana bir maslahat bereýin ha. Ýanyňdan mara bir sany moşny rapper tut. Iki bolup çykyn, düşündiňmi? Yes. Özüni hödürleýäsi ba. Ya, dinle, diyecek bolýanym, mähdala. Конечно. Eger dalşy geçsen, şu sanda yazılan komentarlara aýdym etseňe söz berýärmi? Üstünlük arzu edýän, молодец. Очень трудно, я бы так не смог точно. Не смог и не могу, и не смогу никогда. Да, по-любому мне тип порта. От души удачи, брат. Спасибо. Удачи, красавчик. Красавчик родной. Oda, begenç mene yaman degendim hoşuma telki bir nagrujunu temalardan soň bir hilek diýince alyp gitdim nasam jel. Bara gaty gowy eşdilýär şo vokalny danly yes. Garap onum çist R&B hip hop boldy bara. Yaman mene gaty haladym tak şo. Sağ olun. Indi kıtanlarda da nesip bolsa görersiz. Umid edýär. Spasiba, sağ olun. Köp. Bulan varan. Tapra saylamyzmyny näme diýdik ýa men ýa bekleme goýaýyn ýa men janly ýerine ýetiren hem
birazcık papsaydı yani gow olmaz ya. Benim den yok. İnsanı şutaydaysan iştadım koymasın dedim. Anam bilirdim. Anamı ödedim görýän men mesem gollaya. Gow ýerine ýetirdim. Sağ olun, spesifik. Şoň üçin hemişe özüňe bolan anamyň düşmesin. Şunýarmy? Edebiljeňe gowunyň ýetsin, edebilýän ekeniň. Begenç, değil mi? Ava. Begenç şan ilkilene berekella diyen. Sağ olun. Onun iska sana bir soragda Süleyman gaty gowzady bellek geçdi ýa-ni. Eger biz hakykatdan hem talandy saýlayan bolsak, on beýleki gatnaşçylardan aýratynygyny gözeňde tutmak gerek. Ine şu doýasyň mysal üçin okuýup wadiýa kommentarlar okap aýdyma öwürmek. Diýjek bolýanym, şu taýda ýerine ýetiren aýdymyna görä dälle goşmaça näle okuýup ba bolsa şonuň gözeňde tutmagy maslahat berýän men. Dogrudan? Men gördüm ya Süleyman'ın diýeni kommentarlar aýdym edip aýdýany gördüm. Hem şulaýdymyň işlenşini gördüm men. Videosyny goýupsyň. Ýöne o taýda başga bir aýdýatdamy sen näle? Sen birini öwretip durdyň däme o taýda? Ava. Aýtyp bilmedim indi özüm aýtdym. Men özüň aýtdyň şonu. Gowaýdym. Özüň al. Berme hiç kime. Ine Süleyman, sen bilen bir meseleni gurulşaly şu arada. Ferhat, senen prodüser. Prodüser gözü bilen seredende, misal üçin aýdym aýdyp duran aýdymçy ýa-da rapper boljak bolsa, ilki bilen men pikirimçe personaj bolmaly. Ýagny sahna gelişmeli, aýdyp duran aýdymyna, janryna gelişmeli. Ine men pikirimçe şulaglan R&B stile gelişýär. Diýjek bolýanym özüni kämilleşdirse, şundan aýdymçy bolup bilýär, rapper bolup bilýär islesin. Sen näme pikir edýäň? Yo, men diýäne şonu şol okuyup şo pikirde esas sungut. Hemme kişi men gatnaşanlarym bizim tapawdy ýok, tejriben artdyrsa hemme kişiden çykýar, artist, aýdymçy. Ýöne bloglanda men ýanky ünsürendan bäh kellesine gelipdir diýen. Pikirde bizim aýdym ýazyp başlamagy birji pikir şilçok bolýar, onuň maşlanýary. Ana oturup söz ýazmak gerek-ka, gulýal kanty. Şu ýigitde bir-ki ädim öňräk gitmene şansy bar. Mene gollaýan. Işini üstüni gardy ödýändim. Berekella. Sağ olun Halip. Bakamyýdy şowy çagyrjak bolluň men düşünmedim. Näme üçin maňa mikrofon berdiňiz bar? Begenç bilen bir meňdeşligimiz bar. Ol hemme kommentardan bir aýdym ýa, men bir kommentardan tutuşaýdym ýa. Üstünlük boýuňda meňdäpdi figuraňda. Kommentarlarda görüşür. Rapli dil sen üçin uly dawara. XO Bega, malades, gatgow tuweleme. Tolgundum ýani wala neme eden neme başyna bardy. Eden adam ýerine düşdi. Eden adam ýerine düşdi. Malades. Üstünlük dileýär i bäsleşiň adyndan ýadygärlik. Bu saçyňa podar bok etdi. Ýok, ýuşmaş giýjek da şoň üçin. Podulmayan çekenämiň ha saçyň. Sağ olun. Bolly üstünlük. Görüşýänçi. Rapli dil sen üçin uly dawara. Emin aglaryň gelen jogaplar bilen tanış bolar. Birinji bähtäçige gatnaşyjymyz CIG ýaz berdi Serdar. Vagrant. CIG barada netijem geçti. Peter. Meňem netijem geçdiyse birinji bolup çykyş etmek elmydama kyn. Şoň üçin men üçin geçdi. Soprano. Geçdi. Dizet. Biraz gowşagrak ýöne geçdi. Owa, men hem şoňalrak etip. Birazcık yetmedi maňa şol ýöne. Indi kfanna o gowlaşyp düzelip geler däl. Ýöne şu matça geçdi. Gönü başyny açan üçin mi birazcık gowşagrak bolýar ýöne men inson geçdi diýip belledim. Mene şans beresin diýerler. Diýmek 6 tane bolýar. CIG. Sen indi kitap kırmada geçen gutlaýar. Rapli dil sen üçin uly dawara. İkinji bähtäçe gatnaşyjymyz Yellow Star, Nur Ýagdyýew, Akmurat. Vagrant. Yellow Star barada netijem geçti, çykyşy gowy lirikasam ýokdy, geçdi. Peter. Yellow Star geçdi diýip belläpdir, geçdi. Soprano Man. Geçirýän. Dizet. Men pikirimçe de geçdi. O Yellow Star prem ýerine emmi dat, men çiğnem geçdi.
5 sany bolýar. Has halanlamyň biri geçti. Tuğulama 6 sany bolýar. Demek Yellow Star'am geçti. Size ikinci tapgyrda garaşas, gutlaýar. Rapli dil sen üçin uly dawara. Üçüncü bähtäşe gatnaşyjymyz Mad Max Ýagşymradow Rüstem. Vagrant Mad Max varada netijem geçti. Esasanan bitin haladım. Geçti tuğulama. Peter. Ava neme stili başlaken tanıt ettirdi, çaykatdı. Geçti men üçin. Sopranoman Geçirýän. Dizet Mad Max geçti. Matt Nazarov. Mad Max. Geçti конечно. Bakal. İska Muslim. Mad Max elle loydum ýöne iň soň ýene bir şans berýär, geçti. Mad Max siz ikinci tapgyra geçýär, gutlaýar. Rapli dil sen üçin uly dawara. Dördüncü bähtäşige gatnaşyjymyz NS7 Settarov Nurýagdy. Vagrant NS7 netijem geçti. Peter. Geçti. Soprano. Geçirýän. Dizet Geçti. Bolýar diýen. Matt Nazarov. O menem NS7 da geçti diýer. İska Muslim. Geçirýän. 6 sany bolýar bilen Settarov Nurýagdy inni tapgyrmada geçýär. Rapli dil sen üçin uly dawara. 5-nji bähtäşige gatnaşyjymyz Täjif Ihlas 26. Vagrant 26 aradaydımda stilini haladım, özünüm haladım ýöne şoňa azajyk beterim höwes berer ýalyk men ýok diýär. Peter. 26. Ha, Noise MC meňde ýadýanmydam? O geçýär diýip ýazypdyr. Geçýär. Soprano. Yıkamak. Geçirýän. Dizet. Şu bähtäşikde men iň gowgaran 3 gatnaşyjymyň biri şu. 26 geçýär. Matt Nazarov. O 26. O utanyp çykaýdan näme? Şol. O men üçinem geçýär, biraz o da tolgunly ýöne seramda stili bar. Şoň üçin men üçinem geçýär. 4 bolýar, 1 ýok. İska Muslim. 26 soragly ýöne inni kitaplarda gowy taýýarlansyn geçýär. Demek 5 bolýar bilen Täjif Ihlas ikinji tapgyrmada geçýär. 26 sizi gutlaýar. Siz inni tapgyrmada geçýär. Rapli dil sen üçin uly dawara. 6-njy bähtäşige gatnaşyjymyz Mehmedow Hojaberdi MC Skal. Vagrant sen jogaňyz. MC Skal varada netijem ayağım bilen hawa. Peter. Gulluga denerim arada aýtdy da şoň üçin. Menem gowurdum. Söýgü barada gelýär-de iyiliğine bolyn, bir hillek. Hedilbertdäre temytgöde bolyn. Şoň üçin menem geçýär diýen. 2 bolýar, Sopranoman. Техничный. Очень техничный benim geçirýän. Dizet. MC Skal. Çyndanam gowgorduk bida geçýär. 4 bolýar, Matt Nazarov. Benim MC Skal yaman texniçni gördüm gaty. Тоже hemme da ýerinde men üçinem hawa. 5 bolýar, İska Muslim. MC Skal geçýär. 6 sany bolýar bilen MC Skal inni tapgyrmada geçýär. MC Skal siz gutlaýar. Rapli dil sen üçin uly dawara. 7-nji bähtäşige gatnaşyjymyz Ataýew Atajan 200. Vagrant 200 men 200 arada netijem geçti. Beter halan gatnaşylyň biri. 1 bolýar, Peter. O 200 meňem favoritlerimin biri şey diýsem bolýarmy? Bir işiniň professionaly ýalyk eýem. Täp tejribesi güçlükün elbetde geçýär. Sopranoman. Elbette geçirýän. Krasavчик. Drill. Очень круто. 3 sanyk bolýar. Dizet. Ine şu 200 barada men dogrusyň pikirsiz galdym. Ýöne umumy ähli gatnaşyklary dinlämsoň, mena bolýar diýdim. Matt Nazarov. Da menem bir gaty emosiýa wazit etmedi ýöne sana edil bolýar diýip bolýar da. Şoň şu şumatykça bolýar. İska Muslim. 200 gowçuk şetdi, gowtaýan kelipdir, geçýär.
6 tane bolya bilen Atayf Atacan inni kitap pırmada geçe. 200. Sizi kutlayar. Repledil sen için ulu davara 8-nji bähtäşige gatnaşyjymyz Bayramov Berdimurat. BBD. Vagrant BBG varada, BBD varada netijem Hava esasanam flow'u berde olarak hiç kim etmedi ve indikada da belki etmezlik mümkün ve şoň üçin hem Hava diýen. bir bolya ba Espiter Berdimurat. Bayram Berdimurat'ı men yok diýjek. Sebebi sözlerini düşünmedim. Rap'da esasat söz. Men pikirim. Teknikası gowy, söz yok. Yani teknika üçün sözü ikinci sana koymalı. Men pikirim, men yok diýen. bir bolya bir yok. Soprano man. Mene geçirýän. Dizet Men Süleyman bilen radylaşamak şu mesele boýunça BBG men iň gowran gatnaşylaryň biri dogrudan hem inni kitapkyrda näme etjek maňa gaty gyzykly. Şoň üçin bolýa diýem. 3 bolya bir bolanok şu gatnaşyjymyzyň ykbaly kiňide bagly. BBG o menem otat. Mene nasam zel gowurdum bana. Erbet görmedim flow'una da birazcık düşünüp bolanok ýöne teknikasy ýerinde şoň üçin men üçin Hava. Iska Muslim. Menem inni kitaplarda göresim gelýär, şuny geçirýän. Demek 5 sany bolya bilen Bayramov Berdimurat inni kitap kırmada geçe. BBD sizi kutlayar. Repledil sen için ulu davara 9-njy bähtäşige gatnaşyjymyz Begmammedow Muhammed. Paradigma. Vagrant Paradigma barada edil çykyşyny beter çuň hayran galdyrjy bolmady ýöne backgroundy üçin we teknikasy baý bolan üçin Hava diýen. Espiter Oňa men geçýär diýen, geçýär diýip belläpdirim. Geçýär. Soprano man geçiriyor. Elbette geçirýän. 3 sanak bolyamyz wa şu bähtäşige gatnaşymyzyň ykbaly siziň eliňizde. Inni kitaplara geçmesi. Dizet Men bolanok diýem. Mehmet Nazarov. O maňa da birazcık yetmedi şu biraz menem yok diýen paradigma var. Prepare da füýjüjön o kupletlerini zatdan kendi düşünmedim, bilmedim. 3 bolya 2 yok wa. Iska Muslim. Men muny soragly belledim. Ýöne dogry maýsam kän gownamedim menem eden adyny. Ýok diýen. Demek 3 sanak bolyamyz wa 3 sanam yok wa. Indi näme diýäs? Şu tomoşaçylar çödäýsin onu. Deňlik bolan bolsa, hasam gyzyklanmalar. Kommentariýada Hava ya yok diýip ýazaýsynlar. Onuň kän Hava bolsa geçer, kän yok bolsa da geçmez. Hormatly tomoşaçylar, ähirde düşünýärsiňiz diýip umyt edýän 9-njy bähtäşige gatnaşyjymyz Paradigma inni kitapkary geçdimi, geçmedimi? Hava ya yok diýip tesirlerde belläp bilersiň. Repledil sen için ulu davara 10-njy bähtäşige gatnaşyjymyz Gelif Begenç XO. Vagrant XO geçti. Tesi üçün. XO men üçinem geçdi. Sebebi kiňleni aýtdy da, o da saýlany 10 gatnaşyjyň içinden ýekejödi, şonu ýalak ýoluna aýtdy, şoň üçin düşündirýän näme üçin? Молодец, geçdi. Soprano man. Да, XO от всех отличился, выбрал очень сложную технику и прошел. Geçirýän. Dizet XO geçdi. 4 bolyamyz var. Mehmet Nazarov. XO men üçinem geçdi sebäbi bir aýrym bişniji ýaman takoy. Golja füýjüji aýdym etdim, mene haladym şoň üçin men üçin yes. 5 tane bolya Iska Muslim. XO geçdi. 6 tane bolya bilen XO inni kitap kırmada geçýär. XO sizi gutlaýar. Diýmek 9 tane bähtäşige gatnaşyjymyz inni kitap kıra saýlanyp birtem näweli bolup galdy. O ştaýda men bir zat belläp geçesim gelýär. Emin agzalary 9 jemi 10 tane gatnaşyjymyz bar we 9 tanysy geçdi. Indi ştaýda haýsy elek bilen elýäniňe bagly, gözüniň iňçeligi bilen has professional derejede
elemeli bolsa-da belki hiç tam geçmezdi misal üçin. Ýöne başlangıç bolan üçin kämer elegen gözönegi giňirak tutulýar. Şo sebäpli 90 sam geçýär. Inni kitapgyrlarda has professional derejede seyredersiniz mükadi pikir edýän. Onda ýam faýlanar. Geçen geçmedi. Şeýlem Süleyman. Men qadasyny düşündirjek bolýanna bu goromaçylyň goýan qadasy inniki sanna inniki gatnaşmalymy. Onsyny meselem ýykybilýär, onsy meni geçibilýär. Şoň üçin näçesi geçmeli, näçesi geçmeliler ýok. O aýtdy, hemmesi geçýär. O aýtmady, hiçsi geçenap. Bu ahir soň bir saýlanmaly, dogry dämi? Ýeňiji ýa-da 3 we bir saýlanmaly. Şoň üçin entek Arslan dogry aýtdy. O birinji sany bolan üçin belki biz berk tutan nälerdir. Täbi begenler ýa, şunça oglanlaň, şunça ýaş oglanlaň rep ýazyp, öldür ýazyp gelenligi mene begenler ýa şoň üçin ýok diýesiňem gelenak hemmesine diýene ýarış bolýar. Innikilerde meselem hemmesem ýykylybiler. Belli däl ol. Umumy emin agzalarynyň gelen netijesi şu ikinci tapkıra geçen 9 sany gatnaşçy birinci tapkyrın şertine göre gowalyp çykdylar. Yani yeterlikli kanagatlanarly bolan üçin 9 sam geçdi. Gutlaýar hemmesini. Köp sağ bolan emin agdalar ähliňizde gatnaşyp dogry baha bereniňiz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Repli dil seň üçin uly dawara. Şeýlelik bilen repli dil bähdeşimiň birinji tapkyrynyň birinji sanyny geçirip gutarýar. Bähdeşige gatnaşan ähli emin agdalarymyza köp sağ bolsun aýdýar we DJ Şamana hemde täzin studiýa köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Şeýle bähdeşikler gurnamaga mümkinçilik döredip berýän gahrman arkadagy serdarymyza köp sağ bolsun aýdýar. Goýlaryň janlarsa başlary dik bolsun, ilbähwitli tutjan işleri elmidama rowaj alsyn. Innik sanamyzda görüşýänçek hoş sağ bolun. Bu sahna özüne ananyanlar üçün diňe, repleme tanıyanlar üçün diňe, güýjüni barlayanlar üçün diňe. Hili bir ýöne silken sen özüň seç, rap edebilmeýän bolsaň onda sen bu gapydan git göni geç.